Bärik gel-ä. Äý, ertir skidka bar-da. Işgärleň birine-de degişli däldir şolar. Paketiňizi alyp ylgaşyp ýörmäň eýläk-beýläk. Diňe adamlar üçindir. Bolýar, bolýar. Düşündiň dämi? Hawa, hawa. Skidka diýilse ylgaşyp ýörmeli däldir. Hemme zat adamlar üçin biz işgärler. Arsyna ýetir şu zatlary, düşündiňmi? Bolýar, bolýar. Düşünen bolsaň, düşündim diýip aýt. Düşündim, düşündim. Düşünensiň diýip umyt edýän. Düşündim. Düşündiň dämi? Hawa, düşündim. Biriň göreýin baryp zat alyp beren. Düşündiňiz dämi? Düşündim, düşündim. Sag ol. Arabanda düş bolan güni. Agamjan. Sen ho, aýyr ho. Skidka sen. Ara işgärler degişli däl diýdiň ha, agamjan. Niye alyp barýaň hem? Sen mara starşyň diýenini et, edenini etme düşündiňmi? Agamjan. Meň obada dükanym bar. Ey, diliňe eýesiň ha. Lal ol içiň ýaly görünäýme.